Türkmenin Türk kanalyny köp käsetlerini şeýle bir görýän. Hatda her bir sözüni görýän. Ýöne bir oňlamaýan häsiýetim bar bizde bir. Onu malçyna tamadan aýdyp geçýär. Söz maňlan ýok diýip ümsüm oturma. Jahan giňdir. Çennan bilen ne vardır diye. Kur'an nazar edýär näme diye. Ýokluğumda boljak ähli hormatyň diýerikde ýeke bir ýerini görsem diye. Şolaýalyk biz bir hili diýir adamy ýa-da ýaşap ýörkä şonu duýamokmy ýa-da duýmadyk bolýasmy bir hilek bir gümürtüjek bir häsiýetimiz bar biziň. Onuň ýene çahyrymyz bar biziň. Ýaş wagty aradan çykan. Aňy ýatsam ýefdip. Şoň sözü bar şeýle ýüregime juňda. Neçin ölüp öwliýä, giden kişi öwliýä diye. Bir adam hormatlanmak üçin, öwülmek üçin ýokman öwliýä gitmelimi diýdi. Syýlaň bir ýüregi wagtyňyz barka. Mümkin ýene.